Türkmen häkimetleri dasar ýurt döwletlerinde wagtlaýyn bolýan ýa-da himisilik ýaşaýan raýatlarynyň kesitli bölегiniň dasar ýurt pasportlarynyň möhletini 2024-nji ýylyň 31-nji dekabryna çelini uzaldyryljakdygyny eglan etdiler. Bu mümkinçilik diňe pasportlarynyň möhletleri 2023-nji ýylyň 1-nji ýanwary 2024-nji ýylyň 30-njy dekabry aralygynda tamamlanýan raýatlara degisli bolar. Belletek eklenç gözleginde ýa-da başga sebäpleri bilen dasary ýurtlara çykan 14 000 Türkmenistanly eýýäm ençe ýyl bäri pasportlarynyň hereket edis möhletini öz ýaşaýan ýurtlaryndaky türkmen wekilhanalarynda uzaldyp bilmän durly kynçylyklara we kösünçliklere duçar bolup gelýärler. Sol tanda bir kanun ýasamaga mezbur bolýarlar. Galy berse-de Türkmenistanyň global pandemiýa sebäpli halkary uçuratma ularynyň girden çäklendirmelerini aradan aýyrmaýandygy we raýatlaryny watanyny dolamak ugrunda diňe çäkli charter uçurlaryny gurnaýandygy sebäpli köp Türkmenistanly dasar ýurtlarda galmagy mezbur boldy we olaryň biometrik pasportlarynyň hereket edis möhleti guturdy. Görnüşinden Prezident Serdar Berdimuhammedowyň 28 aprelde gol goýun karary geçen ýylyň iýulynda biometrik pasportynyň hereket edis möhletini dasar ýurtlardaky türkmen wekilhanalarynda uzaltmak boýunça tasdiklanan tertibiň dowamyny meňzeýär. Sonda biometrik pasportynyň möhleti 2020-nji ýylyň 1-nji ýanwary 2022-nji ýylyň 30-njy dekabry aralygynda tamamlanan ýa-da tamamlanýan raýatlaryň dasar ýurtlardaky türkmen wekilhanalarynyň üstü bilen öz pasportlarynyň möhletini 2022-nji ýylyň 31-nji dekabryna çelini uzaldyp biljekdigi aýdylypdy. Emma soňundan bu tertibe laýyklykda hereket edis möhleti uzaldylan türkmen biometrik pasportlarynyň peýdasızdygy, olara basylan möhrüň 3-nji ýurt tarapyndan ikrar edilmeýändigi barada maglumatlar gowuşdy. Mundan başga bu mümkinçilik pasportynyň gutorýan möhletine laýyklykda diňe kesitli raýatlaryň bölegini degisli bolmagy, dasar ýurtlardaky galan beýlik türkmen raýatlarynyň munyň bilen baglylykdaky ýüzbe-ýüz bolan kynçylyklaryny çözüp küdürlemeýär. Ila darasında biometrik pasport diýilip tanalýan Türkmenistanyň raýatynyň Türkmenistandan gitmek we Türkmenistana gelmek üçin pasporty 2013-nji ýyldan başlap ýurtdan çykmak üçin adaty raýatlara zerur bolan ýeke-täk resmi nam hökmünde kabul edildi. Seýlelikde ondan öňe ýurtda hereket edýän içerki pasportyň dasar ýurda çykmakda ulanylmagyna kanun esasynda gadagançylyk girdildi. Häzirki wagtda dasar ýurtda ýaşaýan türkmen oppozisioneri bozgunlukda döredilen Halk Partiýasynyň esaslandyrjysy Ahmet Rahmanow, türkmen häkimetleriniň çäklendirmeleri sebäpli pasportynyň möhletini uzaldyp bilmeýän türkmenistanlylaryň ençemesiniň dasar ýurtda ýaşamak ruhsatyndan hem mahrum bolmak hupy bilen ýüzbe-ýüz bolýandygyny aýtdy. Şu pasport möhleti geçýän için hasken kişi öňkü mana legalny ýaşaýyşyny ýitirýärler. Mundan ozal Türkmenistanyň migrasiýa hakyndaky kanuny dasar ýurtlarda diňe hemisilik ýaşaýan Türkmenistanyň raýatlaryň türkmen wekilhanalarynyň üstü bilen biometrik pasportlaryny çalysmaga ruhsat berýärdi. Ýöne dasar ýurtlarda ýaşaýan Türkmenistanlylaryň ençemesi iş ýüzünde bu kanunçylygyň netijesiz bolandygyny aýdarlar. Rahmanow 29 aprelde Azatlyk bilen geçiren söhbetdeşliginde türkmen häkimetleriniň raýatlarynyň pasport meselesini bilkaslayyndan çözmek islemeýändigini belledi. Yani bu uzatma bilen bizlere gıyska yüpte tutýarlar. Öz granjlanlarını, Türkmenistanlıları. Gynçylykdan gözleri açılmasın, siyasata girmesinler diýip edi oturan zatları. Prezident Berdimuhammedowyň pasportlaryň möhletini uzaltmak baradaky kararynda munyň dünýäde ýüze çykan ýeti ýokunç keseliň pandemiýasy bilen bagly halkara gatnawlary girdilen çäklendirmeleriň netijesinde häzirki wagtda dasar ýurtlarda ýaşaýan Türkmenistanlylaryň hukuklaryny we kanuny bähwitlerini goramak maksady bilen kabul edilendigi aýdylýar. Emma Awrely hukuk toparlary tarapyndan adam hukuklaryny berkdepelemekde tanqidlenýän türkmen hökümeti köp ýyllyklaryň dowamynda öz raýatlarynyň pasport kynçylyklaryny çäre hudurlameýär. Olaryň dasar ýurtlardaky bastyn geçirýän kynçylyklary, sol tanda ölüm hadiseleri barada hem dymýar. Soňky 2 ay çemesi wagtyň dowamynda Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäherinde täze açylyp ulanmaga berilen köpurly hassahana saglyk işgärlerini şolsanda lukmanlary we şepaat uýalaryny işe almak prosesi geçirildi. Adatlyk radiosynyň habarçylary bu hassahana işe yerleşmek üçin saglyk işgärleriniň resmiýlere $10,000 möçöründe para bermeli bolýandyklaryny anyklamagy başardylar. Bu ýagdaýlar barada adatlygyň yerli saglyk puwdawynyň ýagdaýdan habarly ygtybar
itibarly çeşmeleri şolsanda hassahana işe yerleşmeye sinanşan Balkanlı lukmanlaryň we şepaat uýalarynyň bir näçesi gurrun berdi. Murat Garriýew adyndaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Universitetini tamamlanan 20 töweregi ýaş lukmanyň her biri hassahana işe girmek üçin 200 000 manat para vermeli. Olar welaýatymyzyň dürli etraplaryndan gelen ýaş lukmanlardyr. Şeýle-de lukmançylyk mekteplerini tamamlayan ýaş şepaat uýalarynyň 34 sanysy bu hassahana işe girmek üçin 100 000 manat para berdi. Diýip saglyk puwdagyny çeşmämiz aýtdy. Bellesek 200 000 manat ýurdun Merkezi Bankynyň resmi kursunda 57 000 dollardan gowrak. Dollaryň gara bazar narhynda ortaça 11 000 dollara barabar bolýar. Howpsuzlyk aladalar sebäpli anonimlik şertinde maglumat beren çeşmelerimiz we saglyk işgärleri bu usul esasında eýem onlarça lukmanyň we şepaat uýasynyň işe yerleşendigini hem belleýärler. Ýatlasak gurrun edilýän hassahana şu ýylyň 15 aprelinde Prezident Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagynda uly dawara bilen açylyp ulanmaga berildi. Çeşmelerimiz Türkmenmaşynyň beýleki keselhanalarynda ýa saglyk öýlerinde işleýän onlarça saglyk işgäriniň şolsanda lukmanlaryň we şepaat uýalarynyň hem täze hassahana işe geçendigini aýdýarlar. Ýöne olar bu saglyk işgärleriniň täze işe başlaýan lukmanlar we şepaat uýalary ýaly uly möçürde para vermeli bolmandygyny hem belleýärler. Beýleki keselhanalardan we saglyk öýlerinden işe geçen lukmanlaryň we şepaat uýalarynyň her biri 20 000 manat möçüründe para berdi. Bu resmi kursda 5700 dollara, gara bazaryň narhynda 1100 dollara barabardyr diýip çeşmämiz aýtdy. Onuň sözlerine görä täze işe başlayan lukmanlardan we şepaat uýalaryndan alynýan paranyň möçürünün köp bolmagyna ýolbaşçylaryň olaryň resmi namalaryny düzeltmek üçin beýleki döwlet edaralaryna para bermeli bolýandygy bilen baglanyşykly. Täze işe yerleşjekler üçin täze bank hasaby açylyp, büdjetden täze resmi namalaryň ençemesi doldurulýar. Täze zähmet şertnamasy bolan üçin köp ýere para berilýär. Diýip çeşmämiz belledi. Mundan başga da ol täze hassahanyň administrativ bölümünde işlemek üçin işe yerleşjek raýatlardan hem adyndan 40 000 manat möçüründe para alınandygyny sözüne goşdy. Adatlyň baýdylanlar barada gurrun edilýän hassahana bilen habarlaşyp kommentari almak synanşyklary başa barmady. Bu barada Türkmenmaşy şäheriniň we Balkan welaýatynyň saglyk bölümleri bilen hem habarlaşyp bolmady. Türkmenistanda korrupsiýanyň tas ähli puwdoklarynda giňden ýaýrandygy, raýatlaryň tam süpürji bolmakdan başlap tä ýokary wezipelere çenli islendik işe yerleşmek üçin para bermäge mejbur bolýandygy barada adatlyň habarçylary, türkmensanlar we garaşsyz neşirler ýygyderli habar berip gelýärler. Geçen aýyň ahyrynda Lebap welaýatynyň Daýhan birleşikleriniň ýolbaşçylarynyň kärinde yerlerinde gowaça derek gökbakça önümleri ýaly has girdejili oba hojalyk ekinlerini ösürüp ýetişdirmek isleýän kärenneçilerden onlarça mung manat möçüründe para soraýandygy barada habar berildi. Şeýle-de geçen aýyň 3-nji 10 günlüğünde Lewaplylaryň Türkmenawatda yer edinmek üçin 10 000 dollar para vermeli bolýandygy barada hem maglumatlar gelip gowuşdy. Türkmen häkimetleri para berim ýagdaýlary baradaky maglumatlary ne tasdiklaýar, ne de inkar edýär. Hökümet mejlislerinde ýurtda korrupsiýa garşy alınıp barilýan goşadurnak içinde giň gerimli göreş barada wagtal gurrun edilýär. Ýönetimçiler korrupsiýanyň ýokurdan başlaýandygyny aýdyp, bu çykyşlaryň meselelerini düýpli çözmäge däldi, halkyň gözüni boýamaga gönükdirilendigini aýdýarlar. Türkmenistan halkara guramalarynyň korrupsiýa hasabatlarynda ýylyň ýylyna iň ýyzaky orunlary eýleýär. Bu aralykda adatlyň habarçylary Prezident Serdar Berdimuhammedowyň may aýynyň 15-20 aralygynda Daşowuz welaýatyna sapar etmegine garaşylýandygyny habar berýärler. Olaryň sözlerine görä Prezidentiň bu welaýatda täze gurulan köpürli hassahanyň açylyş dawarasyna gatnaşjakdygy aýdylýar. 23 we 24 aprelde Aşgabatda köpden bäri garaşylan klassika dünýäsine tiýahat Latin Amerika saatly konsert geçirildi. Bu aýdym saat çäresi öň 2 ýetek ýatyrylypdy. Resul Gylyjewiň ýolbaşçylygyndaky Türkmenistanyň Döwlet Simfonik Orkestriniň ýerine ýetiren konsertine Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy hem tomoşa etdi. Ol şeýle gurrun berýär. Koronavirus bilen bagly karantin sebäpli ýagyny 2021-nji ýylyň sentýabr aýynyň başynda we şu ýylyň ýanwar aýynyň ahyrynda ýatyrlyp
başlarylan bu konsert ahir soňy 23-nji we 24-nji aprel günlerinde Aşgabatda mukamlar köşküniň ajaýyp zalynda geçirildi. Türkmenistanyň Döwlet Simfonik Orkestriniň dirijori Resul Gylyjyň ýolbaşçylygynda alınıp barılan konsertleri klassik saz muştaklaryna öz boluşly bayramçylyk sowgady boldy. Klassika dünýäsine täýät Latin Amerika satly konsertiň programmasyny Amerikan meşhur kompozitori George Gershwin'in Kubin uvertüresi açdy. Soňra 20-nji asyryň 1-nji ýarymynyň Meksikaly kompozitori Jose Pablo Moncayo'nyň Huapango eseri ýerine ýetirildi. Göni manada agajyň depesi diýilip terjime edilen bu saz janry agaç gurallaryny kakmak bilen Meksikanyň milli tanslarynyň aýdym sazlary bilen bile ýerine ýetirilýär. Konsertleriň solistleri bolup köpçüligiň halaýan aýdymçylary Nuri Nuriýew we Maysa Niýazowa çykyş etdiler. Dip Adatlyň Aşgabatdaky habarçysy konsertiň gidişi baradaky beýanyny dowam etdirýär. Nuri Nuriýew Riveriano Sotulonyň Cuero de Esterar, Pablo Sorsabalyň Puede No Ser we Augustinolaryň Granada atly meşhur aýdymlaryny ýerine ýetirdiler. Gyzykly bir fakt, Granada eseri 1965-nji ýylda Meksikanyň kompozitoryna Ispaniýanyň raýatlygyny beren Ispan diktatory Francisco Franco'nyň iň halaýan aýdymydy. Maysa Nuriýew Ispan kompozitory Jose Maria Cano'nyň Hijo de la Luna ýagny aýyň ogly atly eseri pop rock topary Mecano'nyň iň meşhur aýdym baladasyny ýerine ýetirdi. Tsigan dinanyň tragiki söýgüsü hakynda beýan edýän bu eserde onuň başga tiriden bolan tsigana bolan söýgüsü üçin onuň bilen bile bolmagyny sorap, özüniň ilkinji çagatyny aýa bagyş etmege söz berýär. Doglan gök gözli akçy çagany gören gawanjaň adam aýalyny öldürýär we çagatyny depe aýa ýakyn bir ýere eltýär. Aşgabatdaky habarçymyzyň sözlerine görä, Maysa Niýazowa şeýle hem Panamaly kompozitor Carlos Almaranyň Kubanyň bolero stilindäki Historia de un amor eserini we Argentinanyň meşhur kompozitory Astor Piazzolanyň Yo Soy Maria eserini ýerine ýetirdi. Orkestr häzirki zaman Meksikaly orkestr sazynyň kompozitory Artur Marquez'iň Conde del Fuego Nueva aýdymyny ýerine ýetirdi. Bu eserde Meksikanyň halk sazlary giň ulanyldy. Konsertleriň iň soňky jemleji pursadynda Artur Marquez'iň Danson Kubanyň jübüt tansy ýerine ýetirildi. Bu tomoşaçylar tarapyndan şowhunly kabul edildi. Sazandalar 5 sany gyzyl renkli tutynyň fonundaky sahnada gara kostyumly boldular. Dinanlaryň köýnekleri gyzyl gül bilen bedeldi. Ajaýyp aýdymçy Maysa Niýazowa owudan gyrmyzy köýnekli çykyş etdi. Dip Adatlyň Aşgabatdaky habarçysy konsertiň gidişi baradaky beýanyny dowam etdirýär. Aşgabatdaky habarçymyzyň sözlerine görä, Resul Gylyjyň ýaşlar kamera orkestri we aýdymçy Maysa Niýazowa bilen indik aýdym saz duşuklary 13-nji we 14-nji maýda bolar. Şol günler tango konsertlerine garaşylýar. Klassika dünýäsine täýät Latin Amerika konsertleri Aşgabatda Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň binasynda bir hepde mundan öň geçirilen aýdym saz konsertleriniň ýygyny gawat geldi. Şonda paýtagtyň aýdym saz söýüjleri bir wada birnäçe medeni çäre gatnaşmagy mümkinçilik aldylar. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy 15-nji we 16-njy aprelde Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň binasynda geçirilen şol konsertler barada hem habar beripdi. Türkmenistan ýanwarda giriden karantin çäklendirmelerini indi ýuwaş-ýuwaşdan ýeňilleşdirýär. Pandemiýa başlaly bäri Türkmenistan 3 hedeki dogly karantin giridipdi. Ýurtda söwda, hyzmat we medeni diýethalar uzak wagtlap ýapyk durupdy. Ilatyň ýurt içinde erkin hereket etmegi hem gadagyny edilipdi. Şol bir wagtyň özünde de ýurdun ýolbaşçylary koronawirusyň Türkmenistanda hasaba alınmandygyny henide çenli öňe sürüp gelýärler.